Himmeti Aşgabat'a gelmeli ya okumalıyan zat yok adiydi. Öğrensinler öğretin deydi. Şataydan neydi bilir. Mektep oturanın neydi? Mektep oturanın eli bir hünerli olup çıktın yani yankı var yoga 9 klas bilim olmalı. Onun sesine şoňa soňky bir kilinam hüner bir öwrenmeli. Diýmek şatayda galyň büýmeniň şol bilimden artık bilim almaň, oturuň şatayda diýer ýeriňizde, ogulaňyzda, gadyňyzda, etraplaňyzda. Mektebi şatayda okaň 9 klasyňyzy, onuň 9 klas bolandyň eline de bir traktorçy diýip bir kagaz berse, sertifikat berse, ýa-ni prava ýaly. Bolly yeterlik diýär şol hüner ally diýär, gelmesin Aşgabat'a ya bilim almana diýär. Baraňda da bilim ýok Aşgabat'ta. Ine şeýdi erkek göbek bilemedi şeýdi biziň mertebesini şeýdi düşürdi.